Ulag içjek pälwanlar geliň orta. Ulag içjek pälwanlar geliň. Ulag içjek pälwanlar geliň. Bir bilen üç. Hadi seni Bir bilen üç görüşýär. İki bilen de dört, bäş bilen hem altı görüşýär. Alın. Buna nomurundan gel adyny adyny. Ay başının bile şey başladı. Birinji görüş Tahyr bilen Dädiş. Rahmet Pälwan ogul Tahyr Jebelden. Balyşym Pälwan ogul Dädiş Neftdagdan. Pälwanlary komissiýada aýt komissiýada. Aýtdym ha komissiýalary. Hojamberdi Atlaga Haýdar Ýegen üç adam. Şolar näme gide şo bilen bolarsyň. Gapdalyndan gygyryşanlara gulak asyljak däldir. Gir gir gir. Baýa Nury gel. Goýjak bolup Tokly 10 müň manat. Ýykanyňky 100 dollar, ýykylanyňky bir tokly 10 müň manat. Meňzeş ha görýäň. Ýykyn ýykma Begsiň ogly. Jemelden magtymlarda. Bolar agam bolar. Bolurmy? Al bolur. Bolurmy? Hemme taryhyň adamlar.